Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Şugun paýtagtymyzda halk maslahatynyň diwannyň ajaýyp binasynyň açylyş dawrasy boldy. Şeýle-de bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırylış, birinji mejlisi geçirildi. Açylyş dawrasyna hem mejlisi hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Tuğulamana bir seredin köpetta eteğinne näme sizin garymyzda olanlar ak bir silip telpeňiz eliňizde dutarlaňyz gyjaňyz gerişip durda näme şunýalykda bir öýüň bir türkmen ýylyňa milliliňe gowanýar oňa ýeter zat ýok milli sağlık alamy onu dönem 70 sağlık alamy var. Anardan gelen atavalymyzyň o halk aydymlaryny sağlaryny wasp etmeli. Ýöne döwrap aydymlarym sağlygyny düzüm aýdyrmeli. Ana näli gelişdi, näli biz galkandyrdy. Bu näme geçirecek bir halk maslahatydan bir tarihe güne gelecek beri. Şuň bize gowuna bir mejlisiň başynda galkandyrdy. Oňa da ähliňiz hem minnetdarlyk bildirýän. Köp sag bolun. Koydan topukça diye son için menden näsede soňky bir aydymyza, sağlygyňyza minnetdarlyk köpüne paýlan.
hoş geldiniz mehriban arkadaşlar. Türkmenistan'ın halk matlakatynyň diwanyň toy bagany ketip bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edip. Halk maslahatynyň diwanynyň täze Döwrewat binasynyň bedek aýratynlyklary milli binagarlyk görülmeleriniň ajaýyp nusgalary bilen ýözelçi sadaşygy emile getirýär diýip mehriban arkadaşym aýtdy. Hormat prezidentimiz bir ýerde iki tarap bilen gepleşikleri geçirmäge niýetlenilen zalyň injamlaşdyrylyşy, onda üpsün edilen mümkinçilikler bilen tanışyň başyna täzeçil usullaryň we sanylgamyň netijeli ulanmalygyna ünsiýekdi. Munyň özi geçirilen gepleşikleriň netijeli bolmagyny we onuň taraplar üçin ähmetlidigini üpsün eder. İkiçek duşuklary geçirmäge niýetlenilen zalyň aýratynlygy we onuň bedeginde ulanlan serişdeler bugra degişli täzeçil usullar bilen tanışyň başyna mehriban arkadaşymyz binalaryň ulak möhletlerini kädete eý bolmagy, olarda häzirki zaman mümkinçilikleriniň we şertleriniň döredilmegi, binagarlyk ulgamyny bildirýän esas taraplaryň biri bolup durýanyny aýtdy. Giň we ýagty otaglaryň içki bedegleriniň bir gelýänlerde ýakymly täsirleri galdyrmagy zerurdur. Binanyň diwarlarynaky ajaýyp bedewleriň we edermen alabaýlaryň türkmen diýarynyň tebigi görnüşleriniň şekilleri, otaglaryň esasy bedeg bolup, olaryň abadanlaşdyryşyna milli öwşün berýär. Hormatly prezidentimiz täze binanyň diwarlarynyň bedeg aýratynlyklaryna, olarda milli ýörelgeleriň häzirki zaman tejribeleri bilen utgaşmagyna munasyp baha berip, milli binagarlyk siýasatyna diýskalaryň gurulşyna bolşýaly, olaryň bedeg serişlerine de möhüm üns berilmeligini aýtdy. Soňra mehriban arkadaşymyz iki tarap bilen resmi namlara gol çekmäge niýetlenilen dala bardy. Döwlet başlarymyz bir ýerde dürli derejedäki duşuklar we gepleşikleri geçirmek, şonuň ýaly hem degişli resmi namlara gol çekişikleri guramak üçin berүү şertleriň düredilenligini we zallaryň maksady laýyk derejede ulanmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz täze binada döredilen şertleriň halkara derejeli maslahatlary, hususan parlamentary assambleýalaryň mejlislerini geçirmäge de mümkinçilik berýänini aýtdy. Dörlü derejelerde geçiriljek gepleşiklerde döwrüň möhüm meselelerine, şol sanyna üpsün edilmegi milli liderimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň möhüm orlarynyň biri bolup durýan gender deňligi, şeýlekem ýöňden gelýän hyzmatdaşlarymyz bilen hemme tarap bilen gatnaşyklaryň potrandyrmagy baradaky meselelere üns berilmeliler. Mehriban arkadaşymyz däwe göre ulanşa tawsyrlayan islenlik diskalaryň iş aýratynlyklary bilen tanışyp, onuň inženerçilik teňik taýdan injamlaşdyryşyna da aýratyn üns bermek bilen gurulşykda we otaglaryň gurulş işine we täzeçil tehnologiýalary peýdalanmagyň esasy wezipesiniň binalaryň ygtybarlygyny üpsün etmekden hemde adamlaryň iş öňünçiligini artdyrmak üçin has amatly şertleriň döredilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna davrly ýagdaýda Türkmenistanyň birinji çağırış milli geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň açylşy boldy. Hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň deputatlary. Size ma'lum bolşaly, halk maslahatynyň geçen ýylyň sentyabr aýynda geçirilen mejlisde taryh häkmetde möhüm çözüldü. Kabul etdik. Şu mecliste garaşly we hemýeşelik getirip döwletimiziň konstitusiýasyna Türkmenistanyň konstitusiýon topar tarapyndan taýýarlanan üýtgetmeler we goşmaçylar makullandy. Şu konstitusiýon kanun hem tasdiqlanmasy halkyň tarapyndan biragan makullandy hem de Türkmenistanyň mejlisiniň maslahatynda kabul edildi. Benim öňe süren başlanýyşlaryň esasy maksady döwlet häkimetiniň kanun çykarjy edarasynyň işini kämilleşdirmek hem de täze taryhy hem şertlerde kanun çykarjy häkimeti amala aşyrýan täze ulamy döretmek bilen bagly. Konstitusiýamyzda ýerilen üýtgetmeler goşmaçylary laýyklykda Türkmenistanyň milli geňeşi hakyndaky kanun kabul edildi. Hem şu kanun laýyklykda ýurdumyzda iki palataly parlament döredilýär. İki palataly täze parlamentiň döredilmegi
Döwletimizin we jemgyýetimizin durmuşy mundan beri demokratiýalaşdyrmagy, hukuk we dünýäwi esaslaryny berkitmäge, häzirki zaman şertlerini döretmäge gönükdirlenler. Bu bolsa häkimetin we halkyň alalaşykly, ysgynşykly işlemäge, her adamyň we ýurdumyň sebitleriniň mekfiyetlerine doly derejede hyzmat eder. Ýurdumyzyň saýlaw kodeksine hem ütköpsüler hem goşmaşylar giýdirildi. Şoň esasynda şu 28 martynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Bir saýlawlar hem ýurdumyzyň jemgyýetçilik siýasat hem durmuşyna mühim ähmiýetli waka boldy. Türkmenistan parakaçylygyň we näşmaň watan ýylyp aglan edilen ata-watamynyň garaşynyň 30 ýylyň hem belirlenýän ýylyna bolup geçen bir saýlawlar. Demokratik kadrlar, giň bätişik, aýalyň açyklyk esasynda jemgyýetçilik siýasy işçilik ýagdaýynda geçirildi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň birinji çağrısynyň halk maslahatynyň öz işini başlamak bilen bagly, onuň hem birinji Guramaçylyk mejlisine gatnaşmak üçin ýygnandy. Men sizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Häzir Guramaçylyk mejlislerine geçelim. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň gün tertibini tasdiklamaly. Gün tertibini tasdiklamasy size berildi. Kimde nähili teklipler bar? Tasdiklamaly mı? Tasdiklamaly. Onda hormatly halk maslahatynyň agzalary. Gün tertibini tasdiklamaly, teklip bar, garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Onu gün tertibi tasdiklanýar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlarynyň netijeleri barada hasat bermek üçin saýlawlary we salşyklary geçirmek boýunça Merkez Toporyň başlygy Muradowa söz berýär. Geçiyor. Şuňgur hormatlanýan belen mertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri boýunça hasat bermäge ruhsat bermeňiz ul hormat bilen sizden haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, gahrman arkadaşymyz, siziň ýyly ýurt bähwitli taýyhy tagallalaryňyz bilen bina edilip, şuň toý dagryny açylan paýtagtymyzyň görküne görk goşan halk maslahatynyň diwanynyň binasynyň açylmagy münasibetli sizi tüýsürekden gutlamaga, şeýle hem milli parlamentimiziň täze düzüminiň toý bayrama betlenen ilkinji gadamlarynyň hemişe rowat bolmagyny arzu etmäge ruhsat bermeňizi haýyş edýäris. Hormatly prezidentimiz, siziň paratatly başlygyňyzda garaşsyz döwletimiziň syýasy ulgamyny kämilleşdirmek işleri üstünlükli dowam edýär. Ýurdumyzda jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmaga ul ähmiýet berilýär. Siziň öňden görji döwlet syýasatynyň esasynda ýurdumyzda mühim jemgyýetçilik syýasy waka bolan saýlawlar, demokratik görülgeleri, halkara kadalaryna, milli kanunlarymyza laýyklykda giň demokratik şertlerde geçirilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda 2021-nji ýylyň 28 martyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary munyň aýdyň subutnamasy boldy. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda saýlaw möhüminde hödürlemek ýygnaklarynyň 56-sy geçirilip, halk maslahatynyň agzalaryna dalaşgärleriň 112 hödürlendi. Dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuklary geçirilende olaryň ählisi üçin deň şertler döredildi. Hormatly prezidentimiz,
saýlawlar tutuş jemgyýetçiligiň synçy nazarynda üns merkezinde bolup, saýlawlaryň demokratik ýörelgelere laýyk geçirilişini milli synçylaryň 400 garqysy syn etdiler. Saýlawlarda ses berilişini Merkez Saýlaw toporunyň internet saýty arkaly online tertibinde güni syn etmek mümkinçiligi hem döredildi. Ýurdumyzda ilkinji gerek geçirilen günüdäl saýlawlara saýlawçylar işçen gatnaşdylar. Saýlawlar güni Türkmenistan boýunça 98,7 göterim gatnaşyk boldy. Saýlawlar güni 48 mandat üçin 112 dalaşgar bäýatleşdi. Munyň özi bir orun üçin 2-3 dalaşgaryň bäýatleşendigini görkezýär. Saýlawlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna Aşgabat şäherinden 8 agda, ýurdumyzyň welaýatlarynyň her birinden 8 agda, şeýlelikde Türkmenistan boýunça 48 agda saýlanyldy diýilip ikrar edildi. Halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlaryň 27 göteriminiň denanlar bolmagy, denanlaryň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy, durmuş ykdysady, meden insanperwer durmuşyna işen gatnaşýanlygynyň siziň paratly başdanlygyňyzda döwletimiziň denanlaryň hukuklaryny giňeltmek boýunça uly awraýa eýediginiň nowatdaky suwtnamasy boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlaryň ählisi ýokary bilimli. Mertebesi bilen arkadaş prezidentimiz saýlawlaryň netijesi siziň paratly başdanlygyňyzda Türkmenistan döwletiniň demokratik ýörelgeleri agrarlydygyny, halkymyzyň agzy birligini we jewitligini ýene bir gedek äşkar etdi. Saýlawlar Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini, halkara kadalaryna, milli ýörelgelerimizde laýyklykda, azudalykda, erkinlikde, açyklykda geçirildi. Hormatly prezidentimiz, siziň uly tagallalaryň netijesinde ýurdumyzda saýlaw hukuklary diňe bir jar edilmän, eýsem raýatlaryň ondan peýdalanmaklary üçin ähli derüw şertler döredildi. Döredilen bu şertler üçin size ak yürekden çykýan alkyş sözlerimizi aýtmaga ygtyar ediň. Bundan beýlekde saýlawlary Türkmenistanyň kanunlaryna, halkara kadalaryna, demokratik ýörelgelerimizde laýyklykda geçirmek üçin ujur gaýratymyzy gaýgyrmajakdygymyza size inandyrmaga ruhsat etmeňizi ul hormat bilen haýyş edýäris. Mertebesi bilen hormatly prezidentimiz, siziň janyňyň sag, ömrüňiziň uzak, ýyl ýurt tähwil alyp barýan tutumly işleriňiziň rowaç mertebäňiziň belent bolmagyny arzu edýäris. Sağ olun. Hormatly Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary. Siz saýlawlar mesela salşyklary geçirmek boýunça Merkez toporunyň başlygy Muradowyň Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň netijeleri baradaky hasabaty dinlediňiz. Ne bolsa men Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan halk maslahatynyň 8 agdasyny bellemek barada kabul edilen çözülmesi size habar berjek. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyklykda karar edýän Türkmenistanyň şu raýatlaryny, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyny bellemeli. Kasımly Gulmuradowyç Babaýew, Onç Murad Bawekowyç Agaýew, Batyr Gelmemedowич Orazmemedov, Dünýägedil Ak Muhammedowa Gulmanowany, Meret Tagan Gurbanovich Taganowy, Serdar Aşyrowyç Gaýipow, Merdan Jomardoviç Halnazarowy, Çargerli Gurbangerliwich Bawanyadowy. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary. Biz saýlawlar hem salat taşykly geçirmek boýunça Merkez toporunyň başlygyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň şu ýylyň 28-nji martynda geçirilen saýlawlaryň netijesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryň hem jemleri baradaky hasabatyndan görnüşi ýaly ýurdumyz boýunça jemi 48 agda saýlandy hem de Türkmenistanyň prezidentiniň perwany bilen 8 agda bellendi.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny saýlamak we Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen 8 agzany belirlemek boýunça işler ýurdumyň saýlaw kanunçylygyna doly laýyklykda geçirildi. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Türkmenistan Milli Geňeşi hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 3-nji maddesyna laýyklykda halk maslahatynyň täze saýlanan agzalaryň ykhtiyarlyklary halk maslahatynyň täze çağrışynyň birinji meclisinde akrar edilýär. Şoňa bagda halk maslahaty mandat toporunyň teklifi boýunça halk maslahatynyň agzalarynyň ykhtiyarlyklaryny akrar etmek hakyndaky karary kabul etmeli. Hem şoňa görä biz mandat toporuny saýlamaly. Mandat toporunyň teklif edilýän düzümle tanşansaňyz şoňa mandat toporunyň teklif edilýän düzümini tasdiklemek üçin halk maslahatynyň agzalarynyň wagtyn hem şahsiýetnamalaryny galdyrma arkaly ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Taklanan barmy? Ýok. Mandat toporuny saýlamak barada karar kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Häzir mandat toporunyň işleýän wagtynda hareketme aglan edilýär. Hareketme wagtynda döwlet başlarymyz meclisiň komitetleriniň maslahaty gatnaşýan ýol başlary bilen söhbetleşip boldy. Olar hormatly prezidentimiziň milli kanunçylygymyzy döwre waplaşdyrmak, ila tarapynda garaşdyrlyk ýyllaryna getiren sepketleriň ähmiýetini düşündirmek, şeýlekem halkara hyzmatdaşlygyny we milli parlamentiň işine dünýäniň öňdebar tejribesini ornaşdyrmak boýunça öňe süren başlangyçlaryny üstünlikli ýerine getirmäge gönükdirilen toplumlaryň işleri baradaky maglumatlar berdiler. Hormatly prezidentimiz milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmek, onuň ähmiýetini ila tarapynda geňden düşündirmek meselelerining wajypdygy barada aýdyp, täze kabul edilýän kanunlaryň döwrüň öýsün taraplaryna laýyk gelmeligini bellädi. Bu bolsa ýurdumyzyň hukuk ulgamynyň ösüşini, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ösüşleriň belirtliklerine tarap, bede wady bilen anamly gadam urýan garaşdy döwletimiziň kanunçylyk esaslarynyň berkitilmegini şertlendirer. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Meclisimiz dowam edýär. Häzir mandat toporunyň hasabatyny dinleýäler. Şu mesele boýunça hasabat bermek üçin mandat toporunyň başlygy Muhammed Nazar Gelli we söz berýär. Aýdy berim. Assalamu alaykum çuňur hormatlanýan Türkmenistan prezidenti. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Hormatly prezidentimiz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilkinji gedek geçirilen saýlawlary täze taryh şertlerde, açıklykda, aýanlykda, giň demokratik esatlaryna, dünýä tejribesine, şeýlekem milli kanunçylyga dol laýyklykda geçirildi. Hem de ötüşüň we döredijiligiň belekliklere tarap önemli gadam urýan ýurdumyzda demokratik görelgeleriniň rowaşlyklygy betlenýändiginiň nowatdaky suwutnamasyny öwrüli. Türkmenistan konstitusiýasy, Türkmenistan saýlaw kodeksi, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň 2020-nji ýylyň 28-nji martynda geçirilen saýlawlaryň hukuk esaslaryny düzdi. Saýlawlar ýurdumyzda ilkinji gerek gönüdäl saýlaw hukuky esasyna ýurdumyzyň welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň meclislerine bätleşik esasyna guramaçylykly ýokary işçilik gagdaýda geçdi. Sarpati belent prezidentimiz. Mandat topory Türkmenistanda saýlawlar we salat tarşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan berilen resminamalarynyň esasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düzümine saýlanan agzalaryň ykhtiyarlyklaryny barlady we şu aşagdakylary anyklady. Saýlawlar Türkmenistan saýlaw kodeksine laýyklykda welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň meclislerine geçirildi. Olarda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalygyna 48 mandatyň ornuna jemi 112 dalaşkar hasabandy. Türkmenistanda saýlawlar we salat tarşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan
2020-nji ýylyň 28-nji martyndaky saýlawlarda saýlanan dalaşgarlaryň 48-i Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalar hökmünde belligandy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalaryň ählisi ýokary bilimli bolup, olar ýurdumyzyň senagat, guruluşyk, ulagara gatnaşyk, owu we suw hojalygy, ilim, bilim, maliýe, ykdysadyýat we beýlik bu daklarda zähmet çekýänlerdir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdüne denalaryň 13-ti bolup, olar saýlanan agdalaryň umumy sanynyň 27 göterimi düdýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalary ýaşy boýunça şeýle häsiýetlendirilýär. 30 ýaşdan 40 ýaşaçyn 20 ýaş adam 52,1 göterim. 40 ýaşdan 50 ýaşaçyn 10 ýaş adam 31,2 göterim. 50 ýaşdan ondan ýokary 8 adam 16,7 göterim. Mandat topary Türkmenistanyň saýlawlar we talat alşyklar geçirmek boýunça merkez topar tarapyndan berilen resmi namalar barlap, geçirilen saýlawlaryň Türkmenistan saýlaw hakyndaky kanunçylygy dolu laýyklykda geçirilendigini we resmi namalaryň kanunyň talaplaryna laýyk gelýändigini belläp geçýär. Şeýlelik bilen mandat topary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň düdümine saýlanan agdalaryň 48-iniň we Türkmenistan prezidenti tarapyndan bellänen 8 agdaň ıhtiyarlyklaryny ikrar etmeli hasap edýär. Aýdylanlar gödüňünde tutup, şeýle hem Türkmenistan konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna hem de Türkmenistan Milli Geňeşi hakynda Türkmenistan kanunynyň 10-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mandat topary Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň ıhtiyarlyklaryny ikrar etmek hakynda Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararynyň taslamasyny taýýarlady. Hormatly arkadaş prezidentimiz, şu kararyň taslamasyny maslahatyň garamyna hödürlemäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz, eziz arkadaşlar, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähwitler parýan işleriniz hemişe rowaç bolsun. Hormat halk maslahatynyň agdalary, siziň mandat toparynyň başlygyny soraňyz barmy? Yok. Oturun. Onu mandat toparynyň başlygyny hasabatyny sese goýýar. Mandat toparynyň hasabatyny tasdiklemek üçin halk maslahatynyň agdalarynyň hem wagtdan şahsiýetnamalaryny galdyrmagy haýyş edýär. Karşı var mı? Yok. Saklama var mı? Yok. Mandat toparynyň hasabatyny tasdiklemek barada karar kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agdalary. Şu fursatdan başlap halk maslahatynyň agdalarynyň yktyarlyklary ikrar edilýär. Mandat toparynyň agdalaryndan wagtdan şahsiýetnamalary hemişelik şahsiýetnamalary çalışmagy hem goramagyny haýyş edýär hem şu mesele bagly häzir hareketini aglan edýär. Hareketme wagtyna hormatly prezidentimiz meclisiň komitetleriniň ýol başlary bilen töhfetleşigini dowam etdi. Onuň barşyna meclisiň deputatlary tarapyndan milli kanunçylygy döwre waplaşdyrmak, halkyň arasynda gurulýan jemgyçlik siýasat çaralarynyň dowamyna garaşdyrlygymyň ähmiýetini, many mazmunyny giňden wagt etmek, halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek, parlamentiň işine öten tejribeleri ornaşdyrmak boýunça hormatly prezidentimiziň öwüt ünneglerini hem de maslahatlaryny üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça toplumlaryň işleriň alınıp barlýanlygy bellenildi. Soňra meclis öz işini dowam etdi. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Men halk maslahatynyň täze saýlan agdalaryny tüý sörekden mutlaýar. Olara berk jan saglygyny işte üstünlikleri öýlerine bilen anlamy öýde ol hem awra gazanmaklaryny arzu edýär. Halk maslahatynyň agdalary Türkmenistan konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna
hem de Türkmenistan'ın milli Geňeş hakkındaky Türkmenistan'ın kanunun 10. maddesine layıklıkta biz halk maslahatynyň agzalarynyň hatarından halk maslahatynyň başlygyny, onun ormasaryny saylamaly. Halk maslahatynyň komisiýetlerini öredip, olaryň hem başlyklaryny saylamaly. Ne bir soragylar şuň hem meclisin gün tertibine seredilecek esasy soraglaryň biri bolupdyr ya. İlki bilen halk maslahatynyň başlygyny saylamak baradaky mesele seredilir. Hem meýalim bolşýarlyk kanuny layıklıkta Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy gizlin ses berme arkaly saylanýar. Şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Geçinde aýdy berim. Assalamu alaykum. Çoňur hormatly Belent Mertebe prezidentimiz. Men Aşgabat şäheriniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna saýlanan Jeyhuny giderim. Hormatly prezidentimiz, biz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine ahal welaýatynyň saýlanan halk maslahatynyň agzasy bütün Türkmen halkynyň söýgüsini gazanan gahrman arkadamyz teklip eder. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Başga teklibiniz barmy? Yok. Halk maslahatynyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gurbanyly Berdimuhammedow teklip edilýär. Halk maslahatynyň agzasy Berdimuhammedow gizlin ses bermek üçin bülüçene giýerilýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin halk maslahatynyň ses sanaýjy hem toporuny saýlamaly. Ses sanaýjy toporuny teklip edilýän düzümi bilen tanışanlar. Halk maslahatynyň agzalarynyň ses sanaýjy toporuň düzümini tasdiklamak üçin hem ses bermeňizi haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Yok. Hormatly halk maslahatynyň agzalary halk maslahatynyň ses sanaýjy toporu hakkynda karar kabul edilýär. Hem ses sanaýjy toporuň başlygy saýlanýar we onuň ady hem familiýasy berilýär. Bir toporuň ýoldaşlygyna Halimberdi Hacıyev saýlandy. Sizine münwere geçinde ses bermeň tertibini düşündirin. Assalamu alaykum. Çoňur hormatlanan Belent Mertebeli prezidentimiz. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin gizlin ses bermeň tertibini tanıştyrmaga urusat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Häzir biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırylışynyň agzalary bolup, gizlin ses bermek üçin ýörüýte taýýarlanan ýere bararys. Ol ýerde size ses sanaýjy toporuň agzalary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň sanawyna laýyklykda saýlaw bültenini bererler. Saýlaw bültenini alan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary ses bermek üçin ýörüýte taýýarlanan kabinada saýlaw bültenini belli edip, onu eplenen görnüşde saýlaw gutusuna atandan soňra öz orunlaryna geçip oturýarlar. Çoňur hormatlanan prezidentimiz, ses bermäge girişmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly halk maslahatynyň agzalary ses bermäge başlamagy haýyş edýär. Häzir halk maslahatynyň agzalarynyň ses bermäge ses bermeň netijelerini jemlemek üçin ara kesme aglan edilýär. Halk maslahatynyň agzalary
Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin girdiň ses berdiler. Munyň özi ýurdumyzda milli demokratik ýörelgeleriň bir karar bolýanynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hasy berkemegine gönükdirilen anyk çözgütleriň kabul edilýändiginiň aýdyň nişany urly. Bu bolsa ýurdumyzda milli jemgyýetimiziň özü üçin täze bilinçliklerine çykanlygyny alamatlandyrýar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň meclisi öz işini dowam etdi. Hormat halk maslahatyny agdary ses bermeň netijeleri bardy, hasat bermek üçin halk maslahatynyň ses sanaýjy toplaryň başlygy Halim berdi. Söz berýär. Şuňgur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak goýunça geçirilen birliğin ses vermek netijeleri barada ses sanaýjy toplaryň maglumaty bilen tanıştyrmagy ruhsat vermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň Milli Geňeş hakynda, Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny saýlamak üçin girdiň ses vermek geçirildi. Girdiň ses vermek üçin bülletene Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Mälik Gulyewich Berdimuhammedowyň ady girdildi. Ses vermek tamamlanandan soň gutu açylanna ondan alınan bülletenleriň daýylanan ýa-da hakiki däl diýilip ikrar edileni ýok. Garşy ses veren ýok. Şeýlelikde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ses vermäge gatnaşan agdalarynyň hemmesi Gurbanyňly Mälik Gulyewich Berdimuhammedow gollap öz seslerini berdiler. Häzir men halk maslahatynyň ses sanaýjy toplarynyň başlyň hasabatyny sese goýýar. Halk maslahatynyň ses sanaýjy toplarynyň tesirnamasyny tasdiqlamaly diýen halk maslahatynyň agdalarynyň ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Indi halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedowy halk maslahatynyň başly wazifesini saýlamak barada halk maslahatynyň kararyny kabul etmek hakyndaky meselelerini sese goýýar. Şu karary kabul etmek üçin halk maslahatynyň agdalarynyň hem ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedowy halk maslahatynyň başly wazifesini saýlamak barada halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Şeýlelikde halk maslahatynyň agdasy Gurbanyňly Berdimuhammedow halk maslahatynyň başly wazifesini saýlandy. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Maňa bildiren bir ýokary anlamaňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly parlamentiniň döredilýän guramaçlyk döwründe Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň agtýarlyklaryny hem şol bir wagtda amallaşdyrmagy aýratyn hukuk hem beren üçin meniň ähliňiz hem tüýsürekler minnetdarlyk bildirýär. Men ony hormat edýärde, siziň we bütün halkymyň öňünde ýokary hem jogap berýär, köpüne kabul edýär. Siziň hem anlamaňyzy ödümek üçin men ählem taallary eder. Palatynyň hem tutuş Milli Geňeşiň doly bahalamy işlemek üçin hemme tarapdan kömek berer. Ýokary anlamagy üçin men size ýendirek tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Sag bolun. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Indi bolsa halk maslahatynyň başlygynyň
ormanlarını saylamak barada mesele seyredilin. Türkmenistan Milli Kengeşi'nin halk maslahatynyň başlyň ormanlarynyň saylawy açyk ses vermek arkaly geçirilýär. Näşi mesele boýunça kimin näýeli teklibi bar? Geçiňde aýdy berin. Assalamu alaykum hormat prezidentimiz. Men Maru vilayatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Kengeşiniň halk maslahatynyň agzady Uradur Avdiýew. Şuňur hormatlanan prezidentimiz. Biz halk maslahatynyň agzarlaryny maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Kengeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornundaşary wezipine halk maslahatynyň agzady Kasymly Babaýew teklip edýär. Kasymly Babaýew hünär boýunça ykdysatçy bolup, dürli wezipelerde zähmet çekip, özüni guramaçy, başarjyň ýollaş ýokmunda görkezdi. Ýurdumyzyň syýasy jemgyçilik ulgamyna özüni ýokary düşünjeli, syýasy işgär hökmünde tanatdy. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň mejlisinde işlemek bilen Türkmenistanyň milli kanunyny käbinleşdirmek işine özüniň münasip goşundyny goşdy. Ýurdumyzy syýasy, ykdysady, medeniýetden ösdürmekde, siziň alyp barýan syýasatyňyzy işiň wagt etmekde ýa-da işleri alyp barýar. Kasymly Babaýew ilişine sylanýan garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň halkara awraýynyň ýokary götürilmegine özüniň çüň milli garaşlary, garaşsyzlyk barada giň düşünjesi, işçilik bilen sallamly goşunt goşmagy başarýan ýollaşydyr. Şonuň üçin Kasymly Babaýew şu wezipe münasip pazaplar gahryman arkadaşymyz. Başka teklip barmy? Yok. Halk maslahatynyň başlyň ormanlary wezipesine halk maslahatynyň agzasy Kasymly Babaýew teklip edilýär. Men hem bir meseleni sesse goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň halk maslahatynyň agzasy Babaýew halk maslahatynyň başlygynyň ormanlary wezipesine saýlamak barada halk maslahatynyň kararyny kabul etmek üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Halk maslahatynyň agzasy Babaýew halk maslahatynyň başlygynyň ormanlary wezipesine saýlamak barada halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Şeýlelikde halk maslahatynyň agzasy Kasymly Babaýew halk maslahatynyň başlygynyň ormanlary wezipesine saýlandy. Babaýew geçin minbere aýdy berin. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Mehriban Arkadaýew şuň men üçin bir ulukanyatdan çykmajak muwaka Mehriban Arkadaýew. Dige meňem üçin bütün halkymyz üçin Mehriban Arkadaýew şeýle ajaýyp pursatlar siziň taryhy başlanýyşlaryňyz bilen ýurdumyzyň konstitusiýasyna giýdirilen üýtgetmeler, goşmaçalar netijesinde işen geçilen gysgaç ýoluň içinde Türkmenistanyň halk maslahaty emele geldi. Mehriban Arkadaýew şuna mene şeýle taryhy wakada taryhy çärede siz öz permanyňyz bilen meni halk maslahatynyň agzasy edip berlediňiz. Mehriban Arkadaýew men özümi bagtly duýan sebäbi biz diňe bir siziň baştonlugyna ýurdumyzda amala aşyrylýan ägirt uly işlere şaýat bolman eýsem siziň baştonlugyňyzda amala aşyrylýan şol köp işlere gatnaşmak meýesser etdi. Öňem siz maňa köp wezipeler inandyňyz Mehriban Arkadaýew. Geljekde hem şu iki palatanyň bilelikde işlemegi bilen Mehriban Arkadaýew agdy birlikde işläp şu biziň ýeketäk maksadymyz siz watana gowanmak, halky söýmek bagtdyr diýäňiz. Mehriban Arkadaýew şol watanymyza, halkymyza Arkadaýew siziň amala aşyrýan beýgi işleriňize bar bilimimizi, ilmimizi, tecrübemizi gönükdirersiň inandyrmagy ruhsat ediň Mehriban Arkadaýew. Siziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun Mehriban Arkadaýew. Hormatly Kasymly Babaýew, siziň halk maslahatynyň başlygynyň ormanlary wezipesine saýlamagy bilen hem tüýsürekden gutlaýan. Ve şu wezipede alyp barjak işiňizde uly üstünlikleri ardy edýär. Oturun.
Hormatly halk maslahatynyň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Etlerinde edaranyň işini netijeli alıp barmak, o hem dolandırmak için onun düzümini oylanşyk hem döretmeň mühim ähmiýeti bardyr. Hem şoňra da indi biz halk maslahatynyň komissiýetlerini hem döretmek baradaky mesele seredelim. Halk maslahatynyň durmuşy geçirmeli işleri bolan wagtda halk maslahatynyň düzümine 5 komissiýeti döretmek teklif edilýär. Olar. Birinci, adam hukuklaryny hem azatlyklaryny goramak baradaky komissiýa. İkinci, iqtisadiyet, maliye ve durmuş siyaseti baradaky komissiýa. Üçüncü, alama, bilim, fan ulan, sport ve medeniyet baradaky komissiýa. Dördüncü, sevitlen ötüş, daşky guruşy goramak we agresiýet siyaseti baradaky komissiýa. Beşinci, halkara mesele baradaky komissiýa bolup durýar. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Şu teklipler boýunça siziň näýeli pikiriňiz bar? Goşak zadyň ýa-da garşylygyňyz barmy? Ýok. Onu halk maslahatynyň 5 komissiýasyny döretmek hakynda halk maslahatynyň kararyny kabul etmek teklif edilýär. Şu teklif üçin halk maslahatynyň agzalarynyň hem ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Taklanan barmy? Ýok. Ýok. Şerekde halk maslahatynyň düzümini 5 komissiýasy döretmek hakynda halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary. Indi halk maslahatynyň komissiýetleriniň başlyklaryny hem olaryň ornatalaryny saýlamaga girişelim. İlk olan halk maslahatynyň adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiýanyň başlygyny saýlamak baradaky mesele seredelim. Halk maslahatynyň adam hukuklary we azatlyklaryny goramak baradaky komissiýanyň işiniň esasy maksady ol biziň döwletimiziň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak boýunça alyp baran insanperwer siýasatyny kanunçylyk taýdan üpşün etmekden ibaratdyr. Döwletimiň adam hukuklaryny, meselelerini düzgünleşdirýän, halkara hukuk kadalaryny esasynda kanunçylyk binýasyny mundan beýle kämilleşdirmekdir. Näşi mesele boýunça kimde näýeli teklif bar? Gelin, geçişinde aýdyberim. Assalamu alaykum, çoňur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentimiz. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Teydi Jumaýew. Biz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiýanyň başlygy wezipetine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzasy Meret Tagan Taganowy teklif edýär. Hormatly arkada prezidentimiz, Meret Tagan Taganow hünär boýunça hukukçy bolup, siziň edýän aladaryňyzda, berýän kömek goldawlaryňyzda esaslanyp, döwlet guruluşy ugrundaky hukuk tertibini puhtalandyrmak, adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak bilen baglanyşly kanunçylygy kämilleşdirmek işine işçen gatnaşýar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasda gowlandyrmak, bu gurda kanunçylygy kämilleşdirmekde döwrüwap işlerini alyp barýar. Hukuk ulgamynda işlemek bilen bu urda alyp barılan işler hem öz münasip koşunyny goşdy. Şonuň üçin hem hormatly arkada prezidentimiz Meret Tagan Taganowy şu wezipä münasip diýip hasap edýär. Başga teklif barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatyny adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak barada komissiýanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Meret Tagan Taganow teklif edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň, halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komissiýanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Taganowy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk
masalyny agzasy Meret Tağanov bu wezipe saýlandy. Bu mesele boýunça hem halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Indi bolsa halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiň hem başlygynyň ornatlaryny saýlamak baradaky mesele seredilýär. Şu mesele boýunça kimde näme teklip bar? Geçin aýdyberin. Salam aleyk, Mehriban arkadaşlar. Men Ahal welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Ogulmaral Hojaýewa. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komitetiň başlygynyň ornmasary wezipesine halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanowaň teklip edýär. Ol hukuk çökmüni milli kanunçylygy kämilleşdirmekde, täze hukuk kaydalary köpçülüklerin habar beriş teşkilatlaryny wagt etmekde işeňer alyp barýar. Hormat prezidentimiz, siziň baş tutanyňyzy, ýurdumyzy amala aşyrýan özgertmeleri, taryhy wakalary wagt etmäge işeňer gatnaşýar. Ýygy derli bilimini we tejribesini kämilleşdirmekde iş alyp barýar. Şonuň üçin dünýä gözel Gulmanowany şu wezipe münasip diýip hasap edýär. Hormat prezidentimiz. Başka teklip var mı? Yok. Halk, maslahatynyň adam hukuklary we azatlyklaryny goramak barada komisiýanyň başlygynyň ornmasary wezipesine halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanowa teklip edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komisiýanyň başlygynyň ornmasarylygyna halk maslahatynyň agzasy Gulmanow saýlamak üçin ses bermeňizi haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agzasy dünýä gözel Gulmanow bir wezipe saýlandy. Bu mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Ýa-da bolsa halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe we durmuş siýasaty barada komisiýanyň başlygyny saýlamak barada mesele seredilýär. Halk maslahatynyň iqtisadiýet, maliýe we durmuş siýasaty baradaky komisiýanyň esasy işi Türkmenistany durmuş hayatdaýdan ösürlen esasy ugurlaryň durmuşa geçilmäge hem-de ýurdun strategik taýdan özgertmäge gönükdirler. Döwletimiziň ykdysady kuwwatyny berkitmek hem-de ýokarlandyrmak, ýurdunyň depkini ösüşini üpşün etmek bolar. Şeýle senagat, maýa goýumlary we innovasiýa işi, netijeli büdjet, salgat, bank siýasatyny alyp barmak hem-de kiçik we orta telekeçili gollama hukuk esaslaryny kämilleşdirmekden ibaratdyr. Hem şu mesele boýunça kimde nähili teklip bar? Gelin, geçiňde aýdyberin. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Men Lebap welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Ahmet Bekiýew. Cumhur hormatlanan prezidentimiz. Biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ykdysadyýet, maliýe, durmuş syýasat barada komitetiň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gonç Murad Agaýew teklip etýär. Gonç Murad Agaýew siziň alyp baran içeri we daşary syýasatyňyzy durmuşa geçirmekde, ýurdumyzyň maliýe, ykdysadyýet ulgamlarynyň dolandyrylýysyny kämilleşdirmekde, münasip goşma uğrunda iş alyp barýar. Ol işdeş yoldaşlarının arasında ulu hormatdan peydalanýar. Gonç Murad Agaýew iş başarjan işgär hökmünde ýurdumyzyň syýasy, jemgyýetçilik, demokratik hukuk ösüşlerine, berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwründe ýurdumyzyň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasta goýlandyrmakda ihlasly zähmet çekýär. Şu aýdylanlar göz öňünde tutup, Gonç Murad Agaýew şu wezipe teklip etýär, hormatly prezidentimiz. Başka teklip barmy? Ýok. Halk maslahatynyň ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty barada komisiýanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Gonç Murad Agaýew teklip edilýär.
Menem şu meseleni sesi koyar. Halk masalarının ağzalarının, halk masalarının iqtisadiyet, maliye ve durmuş siyasi var arada komiteden başlığı vazifesine halk masalarının ağzası agayı saylamak için ses vermeni hayiş ediyor. Karşı var mı? Yok. Saklanan var mı? Yok. Halk masalarının ağzası Kuvvanç Murat agayı bir vazife saylandı. Bir mesele olunca halk masalarının kararı kabul ediliyor. Hormat halk masalarının ağzaları. Yani olsa halk masalarının iqtisadiyet, maliyeme durmuş siyaseti var arada komiteden başlığın ornaslarını saylamak baradaki mesele geçeli. Şu mesele olsa kimde neyli teklif var? Geleyim. Geçinde aydı verin. Assalamu alaykum. Cumhur hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz. Men Daşavuz vilayetinden saylanan Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Babajyk Babajykov. Hormatly prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agdalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň iqtisadiyet, mali we durmuş siýasat barada komitetining başlygynyň orunbasary wezipesine halk maslahatynyň agdasy Merdan Halnazarow teklif edýär. Merdan Halnazarow iqtisadçy hökmünde hormatly prezidentimiz, sizin yurdumyz durmuş iqtisadydan ösürmeklige gönüktirilen milli maksatnamalaryňyzy durmuşa geçirmäne işe gatnaşýar. Ol il içinde awraýly, guramaçylyk taýdan ukyply, öňhem iqtisadiýetyň dürli pudoklaryna rahmet çeken. Biz Merdan Halnazarow bu wezipäni ihlasly we başarynykly ýerine ýetirjekdigini anam bildirip şu wezipä ödürleýär hormatly prezidentimiz. Başka teklif var mı? Halk masalarının iqtisadiyet, maliye durmuş siyaseti vardı komitetining başlygynyň ormançary wezipesine halk masalarının agdasy Merdan Halnazarow teklif edilýär. Men şu meseleni sesi koyar. Halk masalarının agdalarynyň, halk masalarının iqtisadiyet, maliye durmuş siyaseti vardı komitetining başlygynyň ormançarylygyna halk masalarının agdasy Halnazarow saylamak için ses vermeni hayiş edýär. Barşı var mı? Yok. Saklanan var mı? Yok. Yok. Halk masalarının agdasy Merdan Halnazarow bir wazipe saylandy. Bir mesele boýunça halk masalarının kararı kabul edilýär. Hormatly halk masalarının agdalary. Käri bolsa halk masalarının alama, bilim, sağlık, spor ve medeniyet barada komitetining başlygyny saylamak baradaky mesele seredilýär. Halk masalarının alam, bilim, sağlık, spor ve medeniyet barada komitetining esasy işi alama, bilim, sağlık, medeniyet, siýasatçylyk, sport ve ýaşyl siýasat wagtyndaky kanunçylygy kämilleşdirmekden raýatlar, Milli Geňeşiniň, mejlisiniň deputatlary, ýurdumyň ministrlik pudak edalary hem de halkara guramaryň ysnysykly hyzmatdaşlyk etmekden ibaratdyr. Bir komitetiň agdalary halkymyzyň hal ýagdaýyny memnun beýlekde gowlandyrmaga gönükdiren täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamany we meňlamалary işläp taýýarlamak hem amala aşdyrmak işin gatnaşmanlarlar. Näme şu mesele boýunça kimde näme teklif bar? Mümkin bolmaly. Geçinde aýdy berin. Assalamu alaykum. Çuňur hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdasy Ataýeldi Musaýew. Çuňur hormatlanan prezidentimiz. Biz halk maslahatynyň agdalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ilim, bilim, sağlyk, ulgam, sport we medeniýet barada komitetiniň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agdasy Bahar Seyidowany teklif edýär. Bahar Seyidowa dürli wezipelerde işlemek bilen hormatly prezidentimiz, sizin başçylygyňyzda alyp barýan içeri daşary siýasaty, durmuşa geçirilen tarihi özgertmeleri wagt etmäge işe gatnaşýar. Arkada prezidentimiz, ol sizin ýaşlar baradaky döwlet siýasatyňyzdan ugur alyp, mähriban ýaşlarymyzy, ata watanymyzy, hormatly prezidentimiz size ve faaliyet yetiştirme öğreninin koşandığını koşuyor. Şu münasebetinde
Bahar Seyidovany şu vizifä hödürleýär. Arkada prezidentimiz. Başka teklif var mı? Yok. Halk maslahatynyň ilim, bilim, sany ulgam, sport we medeniyet barada komitetynyň başlygy wezifesine halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowa teklif edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň ilim, bilim, sany ulgam, sport we medeniyet barada komitetynyň başlygy wezifesine halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowany saýlamak üçin ses vermegi haýyş edýär. Barşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Bahar Seyidowa bir wezifä saýlandy. Benim mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Häzir bolsa halk maslahatynyň sewitden üsüş, taşky gurşaw gormak, bu agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygyny saýlamak hakynda mesele seredeli. Bir komitetyň esasy wezifesi sewitden üsüş, taşky gurşaw we agresiýat siýasaty boýunça kanunçylyk esaslarını kämilleşdirmekden ibaret. Bu bolsa suw, yer, tokoy, atmosfera, hova, ösümlük ve hayvanat dünyası, ekologiya, tercihsi, sorular boyunca kanunçuluğu kämilleşdirmeye değişlidir. Ow hojalygy boyunca ekorançylygy, malaraçylygy, tohumçylygy, seleksiýany, karantini, gaýtadan işleyen senaty ösdürmek bolup durýar. Daýhan birleşikleriniň hem hojuluklaryň hem de ow hojalygyny meşgullygyna beýleki kärhanalyň işini hukuk taýdan üçin etmekdir. Hem şu mesele kimde näle teklif bar? Gelin. Salam aleyk, çuňur hormatlanýan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Salam aleyk, hormatly maslahata gatnaşyjylar. Men Aşgabat şäherinden saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Bayram Özel Muradowa. Çuňur hormatlanýan arkada prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň sebitliğin ösüş, daşky gurşaw goramak we agresiýnaga siýasaty baradaky komitetyniň başlygy wezifesine Çargeli Baba Niyazow teklif edýär, hormatly prezidentimiz. Çargeli Baba Niyazow siziň oba hojalygyny ösdürmek baradaky siýasatyňyzdan ugralyp, ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge, şol ugurdan ýokary bilimli hünärmenler taýýarlamaga özüniň sallamly goşandyny goşýar. Oba hojalygy boýunça hünärmen hökmünde oba hojalygyny kanunçylyk taýdan berkitmäge özüniň münasip goşandyny goşar diýip anam millerýär. Aýdylanlar nazara alyp, Çargeli Baba Niyazow şu wezifä hödürleýär, hormatly prezidentimiz. Başka teklif barmy? Ýok. Halk maslahatynyň sewitden ösüş, daşky gurşawy goramak, bu agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygy wezifesine halk maslahatynyň agzasy Çargeli Baba Niyazow teklif edilýär. Men hem şu meseleni sese goýýar. Halk maslahatynyň agzalarynyň, halk maslahatynyň sewitden ösüş, daşky gurşawy goramak we agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygy wezifesine halk maslahatynyň agzasy Baba Niyazow saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Barşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Çargeli Baba Niyazow bir wezifä saýlandy. Ben mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary inni bolsa halk maslahatynyň sewitden ösüş, daşy gurşaw goramak we agresiýat siýasaty barada komitetyň başlygyny hem ormanlaryny saýlamak baradaky mesele geçeli. Ne şu mesele boýunça kimde näýeli teklif bar? Geçinde aýdýar. Assalamu alaykum hormatly arkadaş prezidentimiz. Men Aşgabat şäherinden saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Badar Muhammadguliýew. Şuňur hormatlanan arkadaş prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalaryny maslahatlaşyp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň sewitliğin ötüş, daşky gurşaw goramak we agresiýnaga siýasaty barada komitetyň başlygynyň ornundaşy wezifesine
halk maslahatynyň agzasy Batyr Ural Mämedow teklip edýär. Hormatly arkadaş prezidentimiz Batyr Ural Mämedow o wojur puwdugyna däkme çekmek bilen ol garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde sizin adyk bolçuny döretmek baradak alyp baran syýasatyny durmuşa geçirmekde, şeýlegem daşky urşa goramakda, yer we suw terişden erejel peýdalanmakda, sizin alyp baran her pekim parasatly uly işlerini ýerine ýetirmekde, ol ak görew bilen däkme çeker hormat arkadaş prezidentimiz. Mehriban arkadaş prezidentimiz Batyr Ural Mämedowyň iş tejribesini, hünär taýýarlygyny, işe olan ukyplygyny we başarjygyny nazara alyp, onu şu wezipe hödürlät hormat arkadaş prezidentimiz. Başka teklif var mı? Yok. Halk maslahatynyň sebitlerini ötüş, daşky urşowy, goramak we agresiýa syýasy barada komisiýanyň başlygyny olmasy wezipesinde halk maslahatynyň agzasy Batyr Ural Mämedow teklif edilýär. Men hem şu meseleni sesi goýýar. Halk maslahatynyň agzalaryny, halk maslahatynyň sebitlerini ötüş, daşky urşowy goramak we agresiýa syýasy barada komisiýanyň başlygyny olmasylygyna halk maslahatynyň agzasy Ural Mämedowy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Batyr Ural Mämedow bu wezipe saýlandy. Bu mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Hormat halk maslahatynyň agzalary. Indi bolsa halk maslahatynyň halkara meseleleri barada komisiýanyň başlygyny saýlamak hakynda mesele seredilýär. Hem bu komisiýanyň esasy wezipesi Türkmenistan daşary syýasatyny kanunçylykdaýdan üpşün etmek bolmalydyr. Şoňa durly ýurtlar bilen halkara gatnaşyklaryny ösürmek. Başga döwletler, Birleşik Milletler guramasy hemde beýlik Avropaly halkara guramalar bilen iki taraply ykdysady we syýasy hyzmatdaşygy netijeli dowam etdirmek halk maslahatynyň esasy wezipelerinden biri bolmalydyr. Hem şu mesele boýunça kimde näre teklif bar? Geçin daýdaýyn. Salam alaykum mehriban arkadaşlar. Men Ahal welaýatynyň saýlanan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Aýgözel Öwezowa. Çuňur hormatlanýan prezidentimiz, biz halk maslahatynyň agzalary bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň halkara meseleler barada komisiýasynyň başlygy wezipesine Aşgabat şäherinden saýlanan halk maslahatynyň agzasy Mehriban Haşimowy teklif edýäris. Ol ýokary kujaýynda zähmet çekmek bilen ýaşlary mehriban watanymyza hormatly prezidentimiz size we paly ýaşlar edip terbiýelemekde öz münasip goşundyny goşýar. Mehriban Haşimow berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz sizin baş tolluňyzda ýurdumyzda amala aşyrylýan giň müçberli özgörtmeleri, il ýurt behwitli taryhy işleri wagt etmäge işe gatnaşýar. Şonuň üçin Mehriban Haşimowy şu wezipe hödürleýär. Başka teklif var mı? Yok. Halk maslahatynyň halkara meseleleri barada komisiýanyň başlygy wezipesinde halk maslahatynyň agzasy Mehriban Haşimow teklif edilýär. Men hem şu meselelerini sesi goýýar. Halk maslahatynyň agzalaryny halk maslahatynyň halkara meseleleri barada komisiýanyň başlygy wezipesine halk maslahatynyň agzasy Haşimowy saýlamak üçin ses bermegini haýyş edýär. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Halk maslahatynyň agzasy Mehriban Haşimow hem wezipe saýlandy. Bir mesele boýunça halk maslahatynyň karary kabul edilýär. Men halk maslahatynyň komisiýasynyň täze saýlanan ýolbaşçylaryň tüýsürekden gutlaýar. Olara ber jan sağlany alyp barjak işlerini ulusnukları arzu edýär. Soňra maslahat köşküniň binasyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň birlikdäki mejlisi geçirildi.
Bir yerde yurdumyzyň durmuşyna bolup geçen taryhy waka münasibetli dörejik toparlarynyň çykyşlary ýaýlanlandyryldy. Olarda garaşsyz beýtarap gotarmadan täze taryhy döwürde gazanan üstünlikleri, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşy, mehriban arkadagymyzyň iýlup behwetli beýik işleri wasp edildi. Yurdumyzda konstitusiýon özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi, milli liderimiziň öňe süren döwlet adam çyndirdiýen insanperwer taglimatyna öz beýany tapan baş maksady watanymyzyň gülläp esmegine we halkymyzyň awadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirilenler. Şeýlikde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň bilelikdäki mejlisi öz işine başlady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary. Hormatly mejlise gatnaşyjylary. Beşur Milli Geňeşiniň iki palatasynyň bilelikdäki birinji mejlisini geçirmek üçin ýygnanmak. Biz ýani halk maslahatynyň gurulmasyny mejlisini tamamladyk. Mecliste bir näçe gurulmasyk meselelerini söýledik. Şeýlekde biz halk maslahaty dürüdürli we öz işine başlady diýip aýdyp biler. Men size Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty öz işine başlamak bilen tüý sürekden gutlaýar. Ýadyr bolsa, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hem mejlisiniň birinji bilelikdäki mejlisini açyk diýip oglan edýär.
hormatly adamlar häzir bolsa men prezidiumy uly hormat bilen Gulşat Mamedowany we Kasım Babayewy çağırýar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşjylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly ulgamynyň döredilmegi bilen garaşy temsil bir tarap atamanyň durmuşynda täze tapgyr başlanýar. Bir tapgyryň esasy manysy ýurdumyň döwlet öz yktiýarlygyny hem garaşdyrylygyny mundan belakda berkitmek bilen bagly. Bir kiradygy üçin bir taraply hukuk ýagdaýyny işin durmuşa geçirmekten, depkunny durmuş ykdysady ötüşini gazanmaktan hoşnetdi we insanperwer siýasatyny amalaşyp dünýäniň ösen döwletleriň derejesine çykarmaktan awaratdyr. Ma'lum bolsa iki palataly parlament dünýäniň köp ýurtlaryna üstünlikli hereket edýär. Bu parlamentden öz ösüşiniň bir näçe tapgyryny geçenlerini bellemek gerek. Şu nokta nazardan ýurdumyň kanun çykarsy edarasyny döwrap ýagdaýa getirmek üçin milli parlamentde jemgyýetiniň ähli gatlaklarynyň wekilleriniň bolmagyny amatly şertler döredilmeli. Onu häzirki döwrüň möhüm soraglary çözülmelidir hem de kanunlary taýýalamak hem ulanmaň hem ýagdaýy oğlanırmalılar. Şehrin kabul edilen milli maksatlarının yerine yetirisine göz öksürüp güýçlendirmelidir. Her şey maksatlara yetmekte biz bilelikte arkalaşıklı istep, maslahatlaşıp doğru şeyleri kabul etmek için ehli taallaları ederiz. Bu işte milli demokratik nusxadan ve siyasi tecrübemizden uğralarız. Şu tarihi wakany Türkmenistan döwlet guruluşunda täze kanun çykarjy edarany, ýagny Milli Geňeşiniň halk maslahatyny döredilendigini size habar bermek, şeýle şunuň bilen bagly öňümizde duran wazifalary seretmek üçin iki palatanyň bilelikdäki mejlisine bir minister kabinetiniň agzalaryny ýurdumyň ministerliklerine puýdyk, edaranyň ýolbaşçylaryny siyasi partiyaların, cemiyetçilik birleşiklerinin köpçülükün haber ve servislerinin vekillerini çağırdı. Kädir men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji mejlisinde ýolbaşçylary wazifa berilmek barada hem karardan kabul edilenleri hakkında size haber berýär. Mejlisde gurulmaçylyk meselelerini seredip halk maslahatynyň ýolbaşy düzümi saýlandy. Hem de degişli komisiýetleri döredildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň maslahatynyň başlyklygyna Türkmenistanyň prezidenti saýlandy. Halk maslahatynyň başlygy olmasary wezipesine Babayewy saýladylar. Halk maslahatynyň amala aşyrmaly işleri bilen bagly onuň düýmünde 5 komisiýa, ýagny birinji adam hukuklaryny azatlyklaryny gormak baradaky komisiýa, ikinji iqtisadiýat maliýe we durmuş siýasaty baradaky komisiýa, üçüncü alama bilim, fan, ulama, sport we medeniýet baradaky komisiýa, dördüncü tewitten ösüş taşkyp guruşa gormak we agro-sennat siýasaty baradaky komisiýa, beşinji halkara meseleler baradaky komisiýa döredildi. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny gormak baradaky komisiýanyň başlygy wezipesinde Meret Taganow, iqtisadiýat
Maliye durmuş siyaset vardı komitesinin başlığı. Udip'in Kuvan Surat Agayef. Alım bilim, sağlık, spor ve medeniyet barada komitesinin başlığı Udip'in. Bahar Seyidova. Tevitleyin. Ötüş, daş kurşova oğrama koy. Ağlasın nağat. Siyaseti varada komitesinin başlığı Udip'in çağrı geldi. Bağvan yazdı. Halkar mesele varındaki komitenin başlığı Udip'in Mehri Beşimova saylandı. Halk maslahatının birinci meclisinde şu çözülüktür, kabul edildi. Kadir men Türkmenistan'ın meclisinin başlığı Mehmedova söz veriyor. Cumhur hormatlanan arkada prezidentimiz, hormatlı adamlar, Türkmenistan'ın mukaddes qaraşdırlığının 30 yıllığının, Türkmenistan parahatçılığın ve inançmağın vatan yılının, bakı bir taraplığımızın 25 yıllığının ve Ak Mermerli Mercan şəhərimiz Aşgabat'ın esaslandırılmağının 140 yıllığının ulu davaralara beklenen günlerini, bize Türkmenistan'ın devlet kuruluşunu, täze kanun çıkarıcı idaranın, Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň, Halk Maslahatynyň we meclisiniň bilelikdäki meclisine iki palatanın agzalary bolup din hukukluk esasyna gatnaşmak müýesser etdi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak tarih wakadyr. Halk Maslahatynyň birinji çağırylışynyň agzalary Mehriban prezidentimizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlyklaryna bir agzdan saýladylar. Hormatly adamlar, gelin arkada prezidentimizi bu jogapkärli hem de hormatly wezipe bir agzdan saýlanmagy bilen tüýs ýürekden gutlaýyn. Mehriban prezidentimiz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy wezipesine bir agzdan saýlanmagyňyz halkymyzyň siziň töwereňize mäkam jebsleşenliginiň, size bolan beýik ynamynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Mehriban prezidentimiz, siz döwlet başlygynyň wezipesini halkymyzy rowaşlyklaryň ýoly bilen öň alyp barýarsyňyz. Türkmen döwletliginiň gadymdan gelýän ýörelgelerini dikeltmeklikde pekim paýhasly işleri amala aşyrýarsyňyz. Garaşsyz watanymyz ýokary depkinler bilen ösýär we özgerýär. Döwlet guruluşynyň esaslary we parlament guruluşy kämilleşdirilýär. Taryhdan ma'lum bolşy ýaly, türkmenler ören gadym medeniýetiň eýeleridir. Olar geçmişde 100 ýyllyklaryň dowamyna dünýäniň çar künjeginde ençeme döwletler gurupdyrlar. Bugün Türkmen halkynyň baý taryh mirasyny, döwlet gurmak tejribesini, onuň siýasy we hukuk medeniýetine esaslanýan döwletliginiň häzirki zaman nusgasynyň kemala getirilmegi hem de ösürilmegi tutuşlugyny Mehriban prezidentimiz siziň adyňyz we beýik işleriňiz bilen baglanyş kıllar. Sarpasylent prezidentimiz, size Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygynyň ygtyarlyklaryny amala aşyrmakda aýratyn hukuk berilmegi kanuna laýyk ýagdaýdyr. Ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi, siziň döwlet adam çüýnür diýen insanperwer taglimatyňyzda öz beýanyny tapan baş maksada watanymyzyň güllap ösmegine we halkyň abadançylygynyň gazanylmagyna günükdirilenler. Siz döwletiň durmuşyndaky ähli meseleleri pekim paýhas eleginden geçirip Mehriban halkymyza, ata watanymyza hyzmat etmegiň ajaýyp nusgasyny görkezýärsiňiz. Arkada prezidentimiz, siz döwlet häkimetiniň, kanun çykarjy we ýerine ýetirjä häkimetiniň arasyndaky diň agramlygy mundan beýlekde kämilleşdirmek baradaky taglimaty dürüdüji we onuň ruhlandyrjysy bolup çykyş edýärsiňiz. Şeýle hem Türkmeniň milli döwletliginiň döwrawap görnüşini dürüdüji bolmak bilen döwlet we jemgyýetçilik idaralarynyň işini ýa-da kämilleşdirýärsiňiz. Geljekki döwürde biziň öňümizde uly wezipeler durýar. Biziň ýurdumyz taryhda ilkinji gezek iki palatal kanun çykarjy ulgama gadam masýar.
iki palatanın agdy birlikde we jewslikde işlemegini üpçün etmekde sizin pehim parasadyňyz, döwleti dolandyrmakdaky baý tejribeňiz mühim ähmiýete eýe bolar mehriban arkadaşymyz. Çuňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň durmuşyny, halkymyzyň agdybirliginiň we jewsliginiň aýdyň subutnamasyny öwrülen Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmaňyz hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň binasynyň açylmagy, halk maslahatynyň döredilip öz işine başlamagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlamagy ruhsat ediň mehriban prezidentimiz. Hormatly arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, mertebeňiz belent, ömrüňiz uzak bolsun. Halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň hatirasyna alyp barýan beýik işleriňiz mundan beýlekim rowaj alsyn mehriban prezidentimiz. Hormatly meclise gatnaşçylar, hormatly adamlar, häzir bolsa Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowa uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, hormatly ministr kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Häzirki döwürde Türkmenistan giň gerimli özgertmeler ýolundan ynamyny öňe barýar. Şoňa görä halk maslahatynyň agzalarynyň öňünde öýrän wezipeler durýar. Biz döwletimizi siýasy, ykdysady, durmuş we medeni wagtda ösürmek boýunça kanun çykarjylygy kämilleşdirmäge ýardam bermelidir. Döwlet adam üçindir diýen şygarmyda esaslanýan we halkymyzyň insanperwer hemde ýaşaş durmuş şertlerini ýygydyr gowlandyrmaga, gönüktirilen ugrumuny hasam netijeli durmuşa geçirmäge himayet etmelidir. Şoňa görä halk maslahaty şuurlar boýunça netijeli işlemelidir. Birinci, raýatyň hukuklaryny hem azatlyklaryny goramak. Milli parlamentiň kanun çykarjak işiniň esasy ugrundan biri bolup durýar. Ýurdumyň esasy kanuny, biziň milli tejribemizde halkara hukugynyň kadalaryna laýyk gelmegini gözüňde tutýan ähli hukuklary we azatlyklary kepillendirýär. Men ýa-da size şolaryň käbirlerini ýatdylar. Esasy kanunymyza laýykda her adamyň öz awraýyny we mertebesini hem de erkinligini goramagy. Türkmenistanyň çäklerini erkin hereket etmegi we ýaşaşyk ýerine saýlap almagy hukugy bardyr. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Türkmenistanyň raýatynyň jemgyýetiň we döwletiň işini dolandyrmaga göni erkin saylanan wekilleriniň üssü bilen gatnaşmagy. Döwlet häkimet we yerli özüni dolanyş edaralaryna saylamaga we saylanmaga hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýatyň öz ukyplaryna we hünär taýyaryna laýykda döwlet gullugyna işlemäge den hukugy bardyr. Her bir adamyň telekeçilik we kanuny gadan edilmedik beýlek hem ykdysady iş bilen meşgul bolmak üçin öz başlaryny hem de emlegini erkin peýdalanma hukugy bardyr. Öýsle boýunça hünär, kär hem de iş ýerine teşwip alypdylar. Sagdyň we hopsuz iş şertlerini gazanyp, diň alyp, saglygyny gorap, bilim alyp, hem medeni durmuşa gatnaşyp biler. Onun çeper almayan tehniki dörözülüge erkinliği üpçün edilir. Durmuşu ve sağlığı için
amatem dasarkı guruşav dörediler. Ekoloji kanunsunun bozulmağı ya da tevhid helakçılık neticesinde onun sağlığına hem de emleğine yetiren dilelin yağday hakkında ıhtivarlı maglumatlar almağa hem de onun övünün hem dolmağına hukuku vardır. Her bir rayatın yaşayacağını ve yaşayacağını almakta ve edinmekte hem de özbaşlık yaşayacağını kurmakta. Durmuştaydan üçüncülükte devlet hem kolluğunu almağa hukuku vardır. Son orada. Halk masalının azaları rayatın esası kanunumuzda beyan eden hukuklarını ve adaletliklerini korumak konuşu hem değişik işleri geçirmelidirler. Devletin adam hukuklarını ve adaletliklerini korumak konuşu alıp paranı ansanıp verem siyasetini kanunsuluktan üpsün etmelidirler. Bizim devletimizin kanunsuluk binadını halkara hukukun adam hukuklarını düğünleştiren kader esasında bunun belirttiğim kamilleştirmeliler. Adalet, içeri işler, prokuratura ve belirli hukuk korucu idarelerinin hukuku olan şu adaletli kadet hem işin halkara kaderlerine layıklı alıp varılmayı halk masalının azalarının gözüksülüğünde bolmalıdır. Söylem olur. Rayettir. Cemiyetçilik ve administratif kanunsuluk boyunca teyze, kanunsuluk namalarını işlep tayarlamalılar. Rayettir. Hukuk kömüğünü vermeliler ve onların hukuklarını korumalılar. Gereket edilen kanunları doğru vaklaştırmalılar hem de halkara derecede adam hukuklarını ve adaletliklerini üpsül etmeyen kanunsuluk bünyadını düretmeliler. Söylem. Halk masalının işi, milli hopsuluk, korunmaklarını, belki hukuk korucu edarların devlet ulumlarının işini kanunsuluktan hukuklarının hukuk esaslarını kamilleştirmeye gönüktürmeliler. Buna sağdan cemiyetin hopsuluğu hem değişirler. Ne şeyle hem halk maslahatı, devlet kuruluşu, kadılaşı, hukuk namaları, harbi hukuk, mobilizasiya, rayet konusu, yangın hopsuluğu boyunca kanunsuluk işini alıp varmalılar. Bu işler halvi kullukçuluğu, durmuştaydan koruma, terörçülüğü, adam feudalına karşı görüşmüyor. Defin aktarış işlerini geçirmiyor. Adetten daşarı hem yağdırı belki oğullar hem öğretçünü almalılar. Hürmetli halk masalının ağdaları. İkinci, Türkmenistan'a durmuş iktidar ösürmek esası uğurlarını o durmuşa geçirmek ve yurdumuzu stratejik taydan özgürtmek ol. Halk masalının işinin esası uğurlarından biri bolmalılar. Bu işler devletimizin iktisadi kuvvetini pultolunurmağı ve yokolanırmağı, depkünlü ösüşünü üpsün etmeye gönüktürülmelidir. Tenagatın, maya koyumların ve son işin hukuk esaslarını kamilleştirmeyi göz önünde tutmalıdır. Neticeli bütçet, salgıt, bank siyasetini alıp varmalı. Hem de küçük orta terekeşilik hem gollamalılar. Karşı vatandaşın iktisadi kuvvetini, bunun belirli berkitmek. Güllep ösmeğini kazanmak. Dünyanın ösen hem devletlerin hatlarına koşulmağını üpsün etmek, mehriban halkımızın hal yağdanı yok olunmak, maksadı bilen biz durmuş iktidar şu boyunca enşeme maksatnamaları kabul etti. Karşı vatandaş. Bir maksatnamaları üstünlüklü durmuşu geçirmek için nevitkal hime toplumlarını, ulu ve aratlaşık kullanımlarını, kullanışık hem sarf ediş ve enerjik toplumlarını kullanırmak hem de bunun belirli üstünlük konuşu kanun çıkarıcılık işini alıp varmalı. Türkmenistan'ın meclis ve minister kabineti ile birlikte devlet bütçesini işlep, tayarlamak hem de tasdiklamak konusunda değişik işleri geçirmeli. Bütçetin yerine getirsin. Söylem, mayom siyasetinin, salgıt, bank ve feodal siyasetin amına aşırsına güdükçülük etmeli. Nırklar ve bahaları emeli getirmek için hukuk esaslarını üpsün etmeli.
kiçi orta telek geçiriyor. Hukuk taydan gollanma. Kärhanalaryň iýiçiligini hem de işini üpsün etmeyen kanun esaslarını berkitmeli. Bugün hakimiyetin kanun çıkarıcı ve yerine getirici şahalar boyunca alıp barayan siyasatımız bağlar iqtisadını ösürmek bilen demokrasi, hukuk, dünya devleti, insanperver, adaletli cemiyeti diretmeye gözünü tutacak. Amalaşırın bu siyasat halkımızın ertirkûne olan anlamını arttırıyor. Evet vatanda bu sonucunu ve söýgüsini putolanlar yani. Bizim milli iqtisat dep günnösüşi cemiyetimin hil tadan tähem derece çıkmak için esas bolup hyzmat edýär. Bağlar gatnaşyklaryna geçmegi şartlandyrmak, hususan iqtisadyň döwlete dahysyl pudugyny ýokary dekpinde bilen ösürmek öýrümşiň şart temde durukly ösüşini talep edýär. Bu bolsa, öýdegede ýurdumyzda telekeçilik göstermek. Daşaýyk maýa goýumlaryny işden çekmek. Hojalygy dolandyrmaň täze görnüşlerini, usullaryny ornaşdyrmagy talep edýär. Ýalnys energetika toplumuna beýleki möhüm puduklaryň şo sanyna. Dokma we himiýa senaty. Agurlyşyk puduň kuwatyny ýokarlandyrmak ýön içine alýar. Ulug kommunikasiýa üçinçilik ulgamlaryny giňeltmek boýunça işlerine depini şartlandırmak gözünü tutýar. Na ýurdumyzda giň meşgullyk iqtisadi özgertmeler amalaşdyrmak bilen biz puduklary sağlaşykly ötürmek, çiň mal öndürmekden taýar harytları öndürmäge esas üns berýär. Şoňa ýurdumyzyň sebitlerini senagat, owa hojalyk, zowlaklaryny we beýlik zowlaklary döretmegi kanun taýdan üpçün etmäge möhüm ähmiýet bermerler. Şol dowlaklary täze iş orunlary döretmegi öwüslendirmek üçin kanun çykarajak derejesinde amatly şertler üpçün edilmelidir. Bu dowlatlarda şäherleriň we etraplaryň, ilatynyň işlemek üçin mümkinçilikleri ýola goýmak möhümdir. Duruş maksatly deshadyň ilaty elýetlerli bolmagy aýratynda mätäşik çekýän raýatlaryň isleglerini kanagatlanmak üçin ýaşaý zalaryň ýokary depinler bilen gurulmagy ürýän möhüm diýip bolupdyr. Ölümçilik gaýrhanalarny, şoňa senagat toplumlaryny ösürmek ol biziň kabul eden maksatnamalarymyzda göz öňüne tutulan möhüm wezipalaryň biri bolupdyr. Muňa üçin bolsa çiň mal, serişlerini we işüýüni netijeli peýda almak maksady bilen degişli guramaçylyk, dolandyryş, maliýe we hukuk şertlerini kämilleşdirmek zerurdur. Şu nuktalardan biz wolat we etraf Amerikalarına köp galty ýaşaýan zalyň gurulmagyny üpçün etmelidir. Şeýlem durly ugurlarda kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça teklipleriň üstünde işlemelidir. Bu urdu bizim ahirki maksadymyz owalarda we şäherlerde her bir adam üçin amatly ýaşaýan durmuş hem şertlerini döretmek bolupdyr. Yerli yerine ýetirji häkimet edaralary, ýani geňeşler, Türkmenistan Milli Geňeşiniň meclisi, owanyň öňünde barjy ýaşajyry olan mektep muallimlary, sağlyk goraş işgärler bilen bilelikde ilad arasynda geçirilen düşündürüş hem de terbiýeçilik işleriniň hem netijelerini ýokarlandyrmalar. O ýylatyn ýaşadyrmyş şertlerini gowlandyrmak, kanunlary ýerine ýetirmek, hukuk tertibini üpçün etmek hem de her bir masalanyň meselelerini öwrenmek boýunça teklipler hem taýýarlamalar. Bizim halkymyzda maslahatly biçilen don gyýysa bolmady. Şoňra da
geňeşler halk maslahatynyň agdalary bilen ystynşykly gatnaşykda bolmalylar. Her bir meseleni olar bilen allahalaşyp hem geňeşip çözmeldir. Näşe soran halk maslahatynyň komitetlerine öz çäklerini ykdysady, durmuş we medeni ösüşüň esasy ugullary boýunça teklipleri garamak üçin hem bermeldir. Bören bir mühim mesele bolup durýar. Halk maslahatynyň agdalary jemgyýetçilik durmuşynyň ähli wakalaryň içinde bolmaly. Olar geňeşleriň arçynlary we agdalary yerli öňde barjy işgärler bilen ýygydan duşup söhbetdeş bolmalylar. Näşeýle pikir alışmaň gerek edýän kanunçylyga ütkötmeleri girmek üçin peýdale maglumat berjekdigine men berip anlanýan. Şeýle pikir alışma, täze kanunlar kabul etmäge we geçirilýän ödürtmelere iýişen häsiýet berer. Şoňarada halk maslahatynyň komitetleri, degişli ministrlikler we pudok edaralarına ýüz tutmak arkaly olaryň öňüne raýatlamyň gyzyklanýan anyk hem soraglaryny goýmalylar. Öňe sürülen soraglaryň öz wagtynda we doly çözülmegini gazanmalylar. Elbetde biz häkimetiň ýerine ýetiriji we kanun çykarjy şahalarynyň sağlaşykly işlemegini hem zerur hasap edýär. Sebäbi bu iş döwletimiz üçin gowy hem netijeleri bermeliler. Hormatly halk maslahatynyň agdalary. Üçüncü, alamy bilim, fan bolan, medeniýet, siýasatçylyk, sport we ýaşa siýasaty wagtda kanunçy kämleşdirmek hem halk maslahatynyň işiniň esasy ugurlaryň bir hem bu. Halk maslahaty, raýatlar, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary, ýurdumyň ministrlikler, puluk edalary hemde halkara gurumlar bilen ystynşykly hyzmatlaşyp ýola goýmalylar. Halk maslahatynyň agdalary halkymyzyň hal ýagdaýy mununy beýletde gowlandyrmaga gönükdirler täze konsepsiýalary. Döwlet maksatnamalaryny hemde meýilnamalaryny işläp taýýarlamak hemde durmuşa geçirmek işin gatnaşmalylar. Şeýlem ilad arasynda esasan hem ýaşlaryň arasynda döwletimiň her bir adamyň awadan durmuşda ýaşamagyna insanpörwer içerem daşar siýasatyny milli hem kanunçylyk wagt etmäge ýakynan gatnaşmaly. Bu işler watana söýýeni öwretmeliler. Ata-babalarymyň miras alan milli däp desturlary maşgala mukaddesini gorap taklama we hormatlama üçin etmeliler. Daşy gurşowy gorama. Sağlam durmuş kadrlaryň sany ulgamyň ähmetini yaramy endikleri garşy göreşmegi galanmalylar. Türkmen halkynyň göz başyny gadymyetden alyp gaýdan ruhy dünýäde häzirki döwürde milletimiň ruhy ýagdaýyny emeli getirdi. Jemgyýetimiň günnelik durmuşynda özara gatnaşyklaryň esasyna ýugurdy. Dost, insanpörwerliň kadalardyr, kabul edilen düşünjeleri biziň dünýä halklary bilen alyp barýan gatnaşyklaryň esasyny düzýär. Bu ýakymy parahatçylyň hatyrynda ýokary maksatlary eýe bolýar. Milletimiň ruhy galkynyşy, maşgala ahlagyny we garyndaşyk gatnaşyklaryny hem öz içine alýar. Biziň halkymyz maşgala ruhy ahlak gymmatlykdan gorap saklamagy başardy. Demokratiýanyň we bütügi dolandyrsyn ilkinji sapaklary maşgaladan başlanýar. Sebäbi maşgala türkmen jemgyýetiniň binýady bolup durýar. Bu ödwaşly ilkinji guramadyr. Maşgalada gatnaşyklaryň köpügürli görnüşleri emele gelýär. We durly hem soralar çözülýär. Şoňa görä her bir maşgala maddem ruhy taýdan üpçün bolmaly. Ýurdun munasip raýatyny terýelemek üçin hem jogap käsi çek berler. Maşgala näçe?
berip bolugsa cemiyet hem sonsa hemme taraplar baydı. Bizim vazifem Türkmen maşgalatının esaslarını goramak ve berkitmekten. Onun maddiyem üçüncülüğünü qoğlandırmaktan avarat. Ne hem şunu nazar alıp Türkmenistan'ın milli kengeşi maşgalanı qoğlamağa gönük duran işleri üren hem işçi katnaşmalı. İlkinci novatlı. Bizim çağaları terbiyeleyen rayatlarımızı iş bilen dolu üpsün etmek mühimdir. Cemiyetine bir devlet hakimiyeti ve dolanış edarası olmayan etem durli cemiyetçilik hem kuramların öğe düşünürler hareketlendireceğim güç bolup duruyor. Bu kuramlar rayetlerimizde acayip geleceğe anlamı dörediyor. Onun isteklerini ve arzularını amalla aşırıyor. Şuna varıyor. Yurdumun ötüsün hazırki tapırında cemiyetçilik kuramlarının işini tääle mazmun bilen berkitmek hem zerurluğu yüze çıktı. Odanın işi, hem çocukları gelecekte şunun talaplarına tääle öğretmenler hem zamanının taklimatına ve siyasetine layık gelmeli. Cemiyetçilik kuramalar için birlikte iş geçirmekte, tağallaların birleştirmek bağlattı, ule mümkünçülükler hem döredildi. Türkmenistan'ın milli kengeşi, hükümet bilen birlikte cemiyetimizi ve halkımızı yaramaz hem endiklerden korumak koyunca maksadı koyup duran işlere alıp barmalıdır. Ruh, ahlak ve medeni kımmatlıklarımızı, değer desurlarımızı vaat etmelidir. Rayetlerimizi vatana hem de mehriban toprağı suyu ruhunda münasip terbiyelemeye katlaşmalıdır. Bir karar devletin baktı doğrunda bilim ulgamını özgürtmek, ideologiyamızın ve siyasetinin bir mühim uğru bolup duruyor. Bu olsa. Yurdumuzun kanunçuluk bünyadını, dünya cemiyetçiliğine koşulmanın ve beyatlışıga okuyuplığını yok olandırmanın esası şartlarını düyüp devrap yağdaya getirmeyi talep ediyor. Bu işler aksayetimizin Alman teknolojiyadan ve medeniyetin ehli uğurlarına tecrübeli, yukarı dereceli hünermenler tayarlamak bilen günden bağlı. Yurdumuzda amalaştırılan maksatnamaların işlerin neticesinde Allah'ım, bilim, medeniyet, siyahatçılık ve spor hem ulgamları ulusunlukları kazandı. Ve yukarı derece yetti. Aksayetimizin ehli pudoklarını sağlam ulgama geçirmek maksadı bilen hünermenlerin değişik tayarlığı alınıp barlar. O inovasyon teknolojiyalar önümçülüğü ornaştırılıyor. Yaşlar hem siyaseti hem bizim alıp baran devlet siyasetinin ile tutulan uğurların hem biri olup duruyor. Bizim esası maksadımız varsa yaş nesillerimizin her zaman bilimlerini el almağını, sağlığını hem hemme taraflarını ötüşü kazanmayı üpçün etmek. Vatançılık ruhunda terbiyelemek. Onların hukuklarını hem durmuş kefiliklerini üpçün etmek hem bolup duruyor. Halk masadının ağzaları, halkımızın medeni mirasını korumak hem gelecek ki nesillere getirmek konuşum değişik işleri geçirmeli. Milli ruhu medeni kımmatlıkları değer desurlarını dikkat etmek konuşum işim devam etmelidir. İlatımızın bilimini ve umumi medeniyetini yukarılandırıp dünya standartlarına getirmek ve en edilmedi üstürmek bağlattım zeruri işleri alıp varmalıdır. Hormatlı halk masadının ağzaları. Dördüncü, Türkmenistan'ın milli kengeşinin halk masadının tiyada düdümünün önünde bizim milli bağlıklarımızı korumaya gönlük duran kanun çıkarıcılık hem işini alıp varmak konuşayım uli vazifeler duruyor. Türkmenistan'ın TV'si bizim milli hem
bayılmalıdır. Biz onu gorak saklamalıdır ve miras hükmüne gelecek ki nesillerimize yetirmelidir. Çok rahat atavavlıdır. Daşı kursu üreyen hem ayıvlı qaraptırlar. Biz adamlar daşı kursu ekologiyatadan goramın zirulu ve aradaki düşünceni berkitmek, ilatın ağına arasında ekologiya düşünceni ornaştırmak, toprağımızın tevhige bağlıklarını ayıvlı peydalanmak, arayışlarını tereylemek barada iyiliğini alanda etmeliler. Şu meselede Türkmenistan Milli Kengesinin uygunluğu bizim o hocalığımızda geçirilen giyin gerimini özgürtmelerimize yardım eden işleri amallaştırmak hem vazifesi duruyor. Sonra da o hocalığını dolandırmak ve kuruluş özgürtmelerini geçirmek, yer ve su servislerini ayolu peydalanmak, hukuk esaslarını kemleştirmek koyunsam işler durmuşa geçirmek zarurdur. Bu işlerin maksadı yurdumun adı karşılığını puktulurmaktan hem avarettır. Neticede mealım olşalı yargı doğdu. Burada o hocalığını depkini ösürmek koyunsam çeyreler amala aşırırlar. Yer ve su servislerin ayolu peydalanmak, yerleri oylanışıklı öğreleştirmek. Ahlakrat çen ki çeyreler öyle vaktinde ve yukarı hiyerli geçirmek için zirru işler alınıp barlayan. Adık öğrenilmek bilen bağlayan devlet hem de hususi puğda ösürleyen. Bu olsa yurdumuz adık bağdarlar. Hasa giyneltmek, onu yukarı hiyerli elbetleri bakadan yerli adık öğrenilmek bilen doğru üpsün etmek için mümkünçülük verir. Yurdumuzun sevitlerini ösürmek, halk masalının kanun çıkarıcılık işin üren bir mühim uğurlarından biridir. Oğullarımız hem şehirlerimizi ösürmen yukarı derecesini üpsün etmektir. Tevigatı gorap saklamak. Tevigatı bağlıklarını receli peydalanmaktır. Ve yurdumuzun ekologiya hopsuluğunu üpsün etmektir. O huzurluğu. Yani yer, su, tokoy, atmosfer, hava, ösümlük ve hayvanat dünyası, ekologiya selcerisi hem de birlik hem sorular bilen bağlı amala aşılan giyin hem gerimli işlerdir. O huzurluğu hatta karançılığı, mallarçılığı, tohumçılığı, seleksiyalı, karançını kaytadan hem işten tenaati öttürmek. Dahan birleşiklerin ve huzurlukların hem de o huzurluk ve birlik meselelerle meşgullanyan başka kârhanların işinin hukuk üçüncülüğünü amalla aşırmak. Halk mutfağının ağdaları yerli vekilçilik, hakimiyet hem de özünü durunuş idarelerin işine de olayınız vermeliler. Şundan bağlı bu idarenin işinin hukuk esaslarını kemilleştirmek, gelecekte onların ihtiyarlıklarını geneltmek, işine kömek vermek esası vazife olmalıdır. Birlik hakimiyet ve hem dolanış idareleri bilen hizmetleri kemilleştirmek, yurdumuzun hükümeti bilen işleri alıp barmak koyunsam değişi, teklifte işler tayarlamalı. Hormatlı halk maslahatının ağzalı. Beşinci, halk maslahatının halkara meselelerine değişik geçirilen köp tarafların işinde bir mühim orunu eğilen. Sonra dürlü yurtlarla halkara katnaşıklığını ötürmek. Halk maslahatının esası vazifelerin biridir. Bunun için. Daşa yurt devletleri bilen vekilletleri alışmak, Birleşmiş Milletler Guramatı ve birlik ağırlı halkara guramaları bilen iki tarafların hizmetdaşlık katnaşıklarını neticele devam etmek zarurdur. Bizim devletimiz açık kapılar siyasetini amala aşırmak bilen hemmeler için düşünüklü olan anık daşırı siyasi uğru alıp var ya. Türkmenistan'ın hemyeşilik bir taraflık hukuk yağdayı. Sevit'te ve bütün dünyada her zaman siyasi arayışlar ve usulları olunmak için bize giyin mümkünçülükleri bir yani. Bu olsa. Üyeler anlaşmak ve düşünmek için tağırlarları birleştirmek, medeni katnaşıkları ötürmek,
dünya derecesinde umumi sorular hem çözmek için üreyen mühimdir. Bizim öňe süreýän başlanışlarymyz esaslanmak hemde ösürmek için daşra siyasi urda hem beýleki döwletler bilen hyzmatdaşyk etmekde halkara hukuk resmi namalaryny işlep taýýarlamak boýunça kanunçylyk hem işin geçirilmegi zerur hem bolup durýar. Şeýlem hyzmatdaş döwletlerimiň ählisi bilen işin gatnaşyklary ösürmek zerurdur. Türkmenistan hiç kim behbitden çäklendirmeýär. Hem şol bir wagtda haýhyzlar bir hem uğurdu öýüd garaşsylygyň çäklendirilmegine döwletimiň içerki işlerine gatnaşmagyna ýol bermeýär. Ýurdun esasy konstitusiýon guruluşuna hem hemişe bir taraf hukuk ýagdaýyna ters gelýän ýagdaýlar hökmünde azatlykdan zorlukly mahrum edilmegine garşy durýar. Biz halkymyzyň düýpli behbitlerden uğralýar. Bu behbitler döwlet häkimetiniň ýeketäk hem dayanjydyr. Öýe garaşlymyny goramagy üpçünem edýändir. Bize gorşusmalyk hem düýünlerine eýerýän döwlet garaşlymyny hormatlaýan, deň hukuklyk we özara behbitli hem garaşlary iler tutýan hyzmatdaşlar zerurdur. Şoňa görä ýarky döwürde döwletimiň alyp barýan daşary siýasatynyň esaslaryny anyk kanunçylyk taýdan gollanmak zerur bolup durýar. Daşary firmalaryny we kampaniýalaryny bilelikde uzak möhletli hyzmatdaşyk etmäge çağırmak hem siýasatyny alyp barýar. Biz geljekde daşary ýurtdy hyzmatdaşlarymyz üçin kanun esasyny amalda maýa goýmuş etden döretmäge dowam eder. Kadalaştırıcı hukuk dünýadan berkidir. Tejribeli hünärmeli taýýarlaman ulgamyny kämilleşdirir we beýleki çäreler amala aşyryr. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary. Biziň geçiren özgörtmelerimiz giňden ikrar edilýär we jemgyýetimizde bir agzdan gollanýar. Türkmen halky 20-nji asyryň täze dörejilik maksatlara bilen ruhlanyp härki döwürde öýrän jewsleşdi. Merdana halkymyz ýurdumyň ajaýyp geljeginiň ilkinji nawatda ýa-da rahmet we dörejilik güýji bilen baglygyny öýrän hem gowy düşünýär. Biziň milletimiň ruhy we bilim derejesiniň öýsüşini üpçüne edip öýdüşde milli mirasyny umumy adamlar gymmatlyklary bilen bilelikde hemme tarap bilen sağlaşıp ösürüp mehrab atamyzyň gülläp etmegini, dünýäniň ösen ýurtlaryň birine öwrülmegini gadanýar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny täze düzümi ýurdumyzyň hökümeti bilen asnaşykly işlemeler. Men Türkmenistanyň prezident hökmünde siziň ähliňizde hemme tarap bilen gollap beren. Iki palata kanun çıkarıcı ve yerine getirici häkimetin, döwletimiň we jemgyýetimiň behbitleri üçin bir-birini sağlaşyp işlemegine gönükdirin işini guramakda ähli mümkinçilikleri döreder. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna kabul edilýek çözgütler milletimizi birleşdirýän we ruhlandyrýan, halkymyzy täze beletden sepetleri gönükdirýän hakyky kadalara öwrülmelidir. Biziň agly birligimiň öňünde bolsa yetilmejek maksat yerine yetilmejek iş ýokdur. Menine size esas netijeli işlemi arzu edip. Siz ata vatanmada bu palahılma edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň we garaşy döwletimiň awraýyn mertebesini ýokary götürmersin. Muň üçin siz ähli mümkinçilikler we şertler döredildi. Siz dünýä tejribesi,
Beylekem devletten parlamentin iyisi bilen tanışın. Bu meselede hem işem kömek berer. Men bir kara devletimiz bağtiyalık döwründe kanun çıkarıcılığı üpçün etmeye sizin ulu koşoktuğunuzda bir anan yani. Alıp baracak. Aklı işlerinize üstünlükleri ardı ediyor. Sağ olun. Hormatly Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, hormatly Türkmenistan Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylary. Şuň taryhyň şuň ýurdumyzda täze edarany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny döretdik. Iki palataly kanun çykarjy edary garaşsyz bir tarap devletimiz bundan belakta östürmeye. Mehriban halkımın yaşayışını durmuş derecesini hasem qoğulandırmağa hizmet eder. Men dedi, yurdumuzda iki palatalı kanun çıkarıcı edaranın döredilme bilen tüyserekten kutlayar. Hormatly adamlar, sizin bilşiňiz ýaly, ul hem bayramçylyklary ýetip gelýär. Ýani hep bolsa şuýly biz paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyny hem-de bir tarap döwletimiziň garaşsylygyň hem şany 30 ýyllygyny ul hem dawarlary betläp belläp geçer. Men sizin aklyňyzy şu ajaýyp bayramlar bilen tüýserekden gutlaýar. Hormatly adamlar, şonuň bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň birinji mejlisini ýapyk diýip aglan edýär.
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny bellemek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýykda karar edýän Türkmenistanyň şuraýatlaryny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna bellemeli. Qasymly Gulmuradowich Babaýew, Owunçmurad Bagbekoviç Agaýew, Batyr Gelmämedowich Urammämedow, Dünýä Gözel Akmuhammedowna Gulmanowany, Meret Tagan Gurbanurdywich Taganow, Serdar Aşirowich Gaýypow, Merdan Jomardowich Xanadarow, Çargeli Gurbangelyewich Babanaýadow, Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Indi bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň karary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 10-njy we 18-nji maddalaryna raýatlyda hemem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 1-nji çağrılışynyň 2020-nji ýylyň 14-nji aprelinde 1-nji maslahatynyň başyna gidilýän ses bermegiň netijeleri boýunça Gurbanuly Merkulewich Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 11-nji we 18-nji maddalaryna raýatlyda we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 1-nji çağrılışynyň 2021-nji ýylyň 14-nji aprelinde 1-nji maslahatynyň başyna geçirilen açyk ses bermegiň netijeleri boýunça Qasymly Gulmuradowich Babaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň komissiyatlaryny döretmek hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 18-nji maddasyna laýykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň şu aşağıdaky komissiyatlaryny döretmeli. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak baradaky, ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky, alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky, sebitliň ösüş, daşguşy gorumak we agresynagat syýasaty baradaky, halkara meseleler baradaky. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Meret Tagan Gurbanurdywich Taganow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Dünýä Gözel Akmuhammedowna Gulmanowany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Owunçmurad Bagbekoviç Agaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Merdan Jomardowich Xanadarow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ykdysadyýat, mali we durmuş syýasaty baradaky komissiyanyň başlygynyň orunbasaryna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär. Bahar Hojumradowna Seyidowany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň alym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komissiyanyň başlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň sebitliň ösüş, daşguşy gorumak we agresynagat syýasaty baradaky komissiyanyň başlygy hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty karar edýär.
Çağrıgelli, Qurbangelli Babanayaz ve Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının sebitleyin ötüş, daşquşu qorumaq ve ağrıfinat tiyatvardağı komisiyadanın başlıqlığına saylamalı. Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının sebitleyin ötüş, daşquşu qorumaq ve ağrıfinat tiyatvardağı komisiyadanın başlıqlığının urunmatar haqqına Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladı karar edeyim. Batır Gelli Mehmedoviç Urad Mehmedovi Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının sebitleyin ötüş, daşquşu qorumaq ve ağrıfinat tiyatvardağı komisiyadanın başlığının urunmatarlığına saylamalı. Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının halkari meseleler vardağı komisiyadanın başlığı haqqında Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladı karar edeyim. Mehri Hujumuliyevna Beşimvani Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının halkari meseleler vardağı komisiyadanın başlıqlığına saylamalı. Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin halk masaladının başlığı Qurbanoguli Berdimuhammedov. Aşgabat şehri 2021 yılın 14 apreli. Şugun paytahtymyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde Türkmenistanyň garaşçylygyna 30 ýyl durmuş ykdysady ösüşiň milli tejribesi atly maslahat geçirildi. Berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe Türkmenistan parahatçylygyň onuşmagy watany ýylynyň şanly senere we senýanyny maslahatna şejer buýsun üçin belediler. Hormatly prezidentiň ýolbaşçylygyna ýurtymyzyň durmuş ykdysady ösüşine gönükdirlen anyk şäherler halkymyzyň eşreti ýaşaşynyň kepil bolýar. Yurdumuzda amanaşyrlayan düýpli özgörtmeler halkymyzyň bähbidine gönükdirilip, hormatly prezidentiň döwlet adam üçin ýürdiýän fiýatynyň amanaşyrlayanyny aýdyň subutnamasy. Çykyşlarda bellen şeýle durmuş ykdysady uğurlarda amanaşyrlayan maksatnamalar milli tejribe bilen baýlaşdyrylyp, halkymyz hakyndaky aradan dünýä nusgulukdygyny eşgär edýär. Hormatly alymlar, indi yurdumyň aýtany we paýtahtymyň Aşgabatda 14 aprel saat 20-den 15 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın ulaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp azkem ýagşýar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmataryň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 10-15 gradus, gündüzine 23-28 gradus. Kenaryaky taraplaryna 14-19 gradus maýyl bolar. Ahal ulaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp bunyň ikinji ýarmyna azkem ýagşýar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk kulmataryň teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 11-16 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýyl bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýamurtga alyp bu nordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 10-15 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýyl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk nordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 8-13 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýyl bolar. Daşow welaýatyny üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk kulmataryň teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 7-10 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýyl bolar. Paýtahtymyň Aşgabatda üýtgäp ýamurtga alyp Demirgazyk kulmataryň teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 13-15 gradus, gündüzine 25-27 gradus maýyl bolar. Yurdumda şu aprel aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzmünde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär.
Mehriban ilaşar. Bu da günleri berk berjay etseňiz de ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär esenýär. Ähli düşmän ödenene bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.